Salam qadırlı vatandaşlar, salam mehriban izleyiciler, salam siz Tuğçe, Mertan, hoş geldiniz. Salam vatandaşlar. Salam aleyküm. Nereden doğan salam aleyküm. Esenlikler yurttaşlar, oňatmy dawanlar. Salam, hoş gördük bugün meňzi. Vatandaşlar bugün Türkmenler üçin, Türkmeniň bilmeýän bir edarasy üçin, edarasy barada gurrun edelim. Türkmeniň habary ýok bir bilmeýän bir edara bar. Aslında oň ady bardy, halka Evet. kömek etmeýän bir edara bar. Oň adyny Gyzyl Ýarmay jemgyýeti diýilýär. Inni biz näme üçin bu halka kömek etmeýän diýip atlanyrdyk. Sebäbi şu Gyzyl Ýarmay jemgyýeti Türkmenistan boýunça bütün ilatyň her hili ýagdaý bolanyna ilatyna kömek etmeli edara. Ýani islendik bir katastrofa bolan ýagdaýynda ýa-ýa ýaly Covid ýaly bir epidemiýa bolan ýagdaýynda ya bir yer titreme bolsun, su alsa yerleri, adamların yeneleri, jaýlary yenesi suwun astynda galsa, islendik o bir ulokan bir möçberde o alsa adamlaryň öýleri ýankyýaly geçen sapar şypyrlar uçup giden adamlar bar. Olaň alan travmalar bar adamlaryň, ölen ýitenler bar. Şu Gyzyl Ýarmay jemgyýeti diýilende, ene şolar ýaly yerlerde kömek etmeli. Adamların başına dik durmalı. İsle Türkmenistan'ın içinde bolsun, isle daşında bolsun, yok many suratda kömek etmeli edara şol. Gyzyl Ýarmay jemgyýeti. Türkmenistan boýunça. Senin elinde Türkmen diýip pasportyň barmy? Sen Türkmenistanyň watandaşymy? Sen Türkmenistana degişli bolsaň, islendik ýurtda ýaşasan, Hytaýda bolsun, epidemiýa bolan wagtynda kömek etmeli edara şol. Yani Türkiye'de yer titreme bolly türkmenler var, studentler var, ölen ýiten bar, el ayagy döwülip bir maýyp bolanlar bar. Şularyň hemmesine de kömek etmeli edara şol. Ya Türkmenistanyň içinde rak keseli bol keseli biz bejerip bilemiz ok diýip daşarurtlary hat bilen uradylýan hassalar bar. Ine olary Türkmen manadyny şol barjak ýurdunyň puluny konvertasiýa edip bermeli edaralaryň biri. Öz vatandaşları üçin ot ido başından başlap soňuna çenli kömek etmeli edara. Sebäbi ol edaran gösgöni gönümel borçy. Şol edara ýürüýte gurnulan Türkmenistanyna halka ilata hyzmat etmek üçin. Ol edaralara ýürüýte pullar göýberilýär. Her ýylla her döwleti ýanky kömege mätäç döwletler bar. Ýa-da galak üçünji ýurtlar diýilýär-de. Ötüşden ya ekonomikadan, ykdysadyýetden, islendik zaten ýa-da galak döwletler bar. Kömege mätäç döwletler bar. Afrika döwletleri bar, Aziýa döwletleri bar. Biziň Türkmenistan Orta Aziýa döwletleri bar. Köplenç epidemiýaň möwjap duran yerleri bolýar-da. Şolar ýaly yerlerde daşary urtlaryň gödegçiligi aslynda ýani pul goýup durulýar. Milyonlap dollar goýup berilýär. Şol edaralar ýani öz ilatyna kömek etmek üçin artykmaç pul goýup berilýär. Inni meniň pikirim han şo pullar nira gidýär şo pullar. Kim şo ýerde otur ýani Gyzyl Ýarmay jemgyýetini kim şol pullary kabul edýär, kim yerine goýup berýär. Olaň hasaby bolmaly. Ýürüýte hasap ýöredilýär. Şu ýyl mysal üçin 2020-nji ýyllyk epidemiýa boldymy koronavirusdan. Şunça adam ýüz tutdy, şunça adama waksina edildi. Şol goýup berilen waksinalaryň öýde mugtyny bolmaly. Şol edaralara kömek edilýär. Pul goýup berilýär waksina almak üçin. Ol oturan ýurdun başyndakylar jübütünden aýlygyndan beren oga waksina satyn alan oga dogry dämi? Şol jemgyýetler, şol organ ýa guramalar üpçün etmeli zatlar bilen. Diňe waksina bilen hem däl, dermanam şol kesellen döwrüni bir kepdelep şol hassalara derman bilen hem üpçün etmeli. Ýöne han şo pullar. Nira gitdi? Türkmeniň biz Türkmenistanlylar bolup biziň habarymyz ýok bir edara ene şu.
Bizim şol edaradan habarymyz ýok. Şol edaraň edýän ýerine getirmeli borçlarynyň bizim habarymyz ýok. Şonuň üçin hem hiç zat talap edemdik. Näme üçin halk şol edaraň üstüne barıp üstüne ardadan nolran oklar. Ardany döküp durmaly üstüne. Jaň edip durmaly, barıp durmaly, arda bilen ýüz tutup durmaly, hat üstü bilen, e-mail üstü bilen, elektron poçta üstü bilen. Näme üçin bize kömek edilen o? Ene Türkiýede ýer titräne, ýeriň astyna galanlar, jaýlaryň astyna galan ölen oglan gyýdylar, amma biziň watandaşlarymyzdan ýöneke ýaşap ýören immigrantlar bar. Ene şolary diýersine şo ýerde kömek etmeli. Ölenem bolsa şolaryň jesedini Türkmenistana getirmek üçin charterly reisler organizowat etmeli. Şoňa Gyzyl Ýarmay jemgyýeti diýilýär. Şol edara ýürüýte şu zatlar üçin gurnalan. Başga iş bilen işi ýok oň, başga zatlar bilen işi bolmaly. Öz watandaşlarynyň aladysyny etmeli edara şol. Ne şu ýerde o ideýelini galypdyr. Aýdyp ber. Öleçeri ve yana sözünüzün başında üstünden basa basa näme edip geçtiğiniz, bellep geçtiğiniz borcu dep Kızıl Yarmay'ın halka kömek del borcu dediniz. Indi az men şunu baştan bir nämedin epidemiyada, koronavirüs epidemiyasında mesela berdine Türkiye'de men yaşa bilen son bilen, görýän başka devletlerin yurttaşına çıkan vatandaşlarına nähili kömek edenlerini, Özbekistan bolsun, yine komşu devletler, Özbekistan, Azerbaycan, Gruzya, şu devletler halk vatandaşına berde kömek ettiler. Yöne bizlerin halk devletten hiçbir ses çıkan yok, hiçbirimizin elimizden tutan yok, hiç hissat, sadece bir maska bile alıp nemeden yok, kömek eden yok, maska pulun. Ondan sonra şuradan Türkmenistan'a şu epidemi dövründe yollar açılıp açılıp başlansın vatandaşlarımız gitti. Şunda mal ağır yağlı bir yerlerde sakladılar vatandaşlarımızı. Ne iğme var, ne de dar derman var, ne sabun giyenası var. Mal ketek yağlı yerlerde sakladılar vatandaşlarımızı. Şulam Kızıl Yarmay'ın şu cemiyetin etmeli işleri şu. Halka verilmeli borçları şu, edilmeli borcu. Ondan son näme boldu? 2020-nji ýylda 27 aprelde Çarjoda Marda şemal boldu. Aptupan boldu. Şunda näçem bir vatandaşymyzyň hem canına ziyan boldu, sağlığına ziyan boldu, soňam öýüne ziyan boldu. Näçem bir çagalar şemalda uçup gidip aktarıp tapıpan bilmeýän näçem bir çagalar öldü. Ne sesi çıktı buların yarım Kızılay'ın, ne bolmasa gelip öz borcunu yerine getirdiler. Ondan son Türkiye'de näçem bir vatandaşımız içki içip zehirlenen içkiden öldüler. Şunda hem hiçbirinden ses çıkan yok. Şularından borcu şu vatandaşların berde vefat bolan bir sany, iki sany bolsa onda aýtsak bolýady näme dep zehirlendi. Özü günehkar desek. Yöne berde toparlayın toplu bir ölüm boldu. 55-60 sany vatandaşımız vefat etti. Şunda näme üçin boldu dep hiç bir sany döwlet işgäri bolsunmy, yarım Kızılay'ın işgäri bolsunmy gelip bu döwletde näme üçin bunca vatandaşımız 50-60 sany vatandaşımız bu zehirlenen içkiden öldü dep biri gelip soramadı. Ondan sonra deprem boldu Türkiye'de. Şu depremde hem näçe sany vatandaşımız öldü, studentlar öldü. Şundan hem hiçbirine habar almadı. Bu yarım Kızılay'ın borcu kesel bolup yatan ya ölen vatandaşların yurttaşına vermekten, kesel bolmadan ön, deprem bolmadan ön, şuları önüne almak, şulara kömek etmek. Şuları gowy yerlere yerleştirmek vatandaşlar, studentlar. Şunun ýaly yerlerde depremli öýlerde yaşabir, depreme näme bolan öýlerde yaşabirdiler. Näme üçin yaşadylar ony ýaly? Pul yetmezçiliginden. Näme üçin pul yetmedi? Türkmenistandan enatalar pul berip bilmediler çağılarına. Ina şu sebepli.
Ya o ne Hazır. de. Ya, Siz devam etseniz. Şeýle söz alayynmy? Aha. Alayım. Biraz goşaýyn. Aha. Indi Kızıl Yarmaý biziň ýurduň içinde gurnalan ofislarda atlaram bar, jemgyýet tip geçýär. Indi ýanky bella keçdiňiz indi uzak gitmäli öz ýurdumyň içinden alaýalyň şu afat tupan oldy. Afat diýilýär, afat tip bir sözem bar. Şoňa ýani tebigatdan bolan hemeler gelýär. Marda ol geçti bir adragy esas bölegi wagtda geçti. Oňa bulardan ilki barmaly, şular ýanky bularyň borçy da ilki birinji barmaly. Kim ziyan çeken olsa, sağlığına ziyan eten olsa, ya bir iýmetse de oturan olsa, bir suwsuz bir wagtlaýynça şu taýlardan niýde bular meýdanda ýatyrlarmy? Önem köpüsiniň önemi jaýlarynyň uçaklar uçup gitdi da halkymyň. Ýykylan jaýlar, ýmyrlan ýerler hem bar. Oňsoň nemede de ine arada geçen ýyl gyşda Garawum kanaly nemede derya gitdi gapdala. Şu taýda da halk bir giden döwlet işgärlerini jemläp bertip nemede saklap otyrlar. Näde esker nemes var, harby palatkalarnyň içinde saklap, ne pejwan ne bölek var. Ol iýmeti beren ol endamit müşap durjakmy? Ya evinde näle eşikler var, şo zatlaryny alady edip durmaly. Mudama bir sany tekömek ulaglar durmaly o taýda. Gyşyň içinde bolan nemeler. Ondan soň ýöletende, onuň öňrak ýöletende boldy Sultanyň gapdanna suwa gitdi. Şonu ama esli atlap ýapylman ediler. Ýa olam şonuň ýaly hiç kim görnüň bulan ýalynda. Elbetde kagızda ýazýandyrlar bular. Bu işetdik, ol işetdik ýani pul aklamak üçin. Soň ýene gelsek ýene de Ukrainadaky söwüş bolupdy. Bolaryň sesi çykan ok. Soň orsetde ýene şonuň ýaly ýagdaýda dünýäň ýüzünde ýaýrada biziň halkymyz. Türkiýede ýene ýer titreme boldy ýa bella geçdiňiz. Bular ýene bir hiç gaýty görnen ok. Telefonda öz adamlarynyň öz aýaklarynyň üstü bilen pasolsta kömek etdi, näme etdi. Hiç gaýty çykyp geplemedi. Ya konsulsa kömek etmedi. Ine nästany oglanlamaz, gyzlamaz. Ýok olan var. Habar ýok hiç gaýtyndan. Ine tallaryna habar etilmedi. Diňe näil diýsem bir talançy oglaryň edýän işi ýaly özler görmän başga biriň üstünden hereket etjek bolýar. Halk öz göbeğini öz kesip gören. Birbirine Soň göre. indi başga da bir neme var, ýöletende ordenan maskala indi biziň ýurduň işsizlik ýagdaýy neme bolansaň denanlam, adam agyr işlere girmeli, mecbur bolýar. Ýurtdaşyna çykýarlar ýurduň içe haýyr. Indi stanokda işleýär bolan sagele golundan içerik alýar da stanok içerik alýar. O taýda önden gidýär. Oňsoň stanok näme agyr güýçlü nemeler kapyrgasyna çenler döwülýär. Oňsoň bu indi şol gyzylaýyň nemes, gyzylýanky ýarmaýyň birinji kömek etmeli adamlar da ýyňda. Indi ol bir elin ýarsy ýok, işi güç edip bilmeýär. Diýenäli özüne kömekçi gerek da. Indi şol ýani aw çeken wagty stanow eline girýär bolan aw çeken wagty özünden gidýär. Näme üçin özünden gidýär? Şo ýüregi agram düşýär. Ýürek götüren ok. Indi şol denanyň ýüregi gowşap, indi köpüň içine kän ısrarda bolan ok. Bunu bolsa invalidni 4-5 aýyň dowamında invalidni berdiler. Bu invalidni alınca merýärler tähelçe. Ýöne gatna diýerler şun her 6 aýdan 1 ýyldan ýöletene barmaly, soň mara barmaly, ýene de garaşyp oturmaly. Men aýdan men aklyma sygan ok, adamyň eli ösmeýär. Görnüp dura diýämi? Görnüp dura invalid. O görnüp dura. O täzen doktordan komissiýadan geçmek näme gerek diýene? O her potaşyň gurugda ala şol täzen göwerer ýaly. Ana?
Görünüp du näçe şol her 6 aýdan şol çagyrýarlar şo taýyk. Möletin kam maryň kam. Onu Ene müdamalyk etmeli, tribunal invalid müdamalyk etmeli. Şonu komissiyadan geçirdiýärler. Täzeden uçoda goýmak üçin komissiyadan geçirdiýärler. Komissiya geçmeli, bir näçe doktorlar we terapewt we ýene we kirurg we ýene travmatolog. Şolaryny görmeli, eli ýok. Şo durşuna durmy geçen ýylkydan bäri ýa ösüp durmy. ösüpdirme ha. Ben aýdym ene şol adamyň ýüregi şo genanyň ýüregi hem gowşa köpüň içine salada ene baryp ot nime garaşyp oturmaly şol 5-10 tane bir agaşyp gelýän adamy meňde statlar ýaşaýjylar. Bir eline ruç galaýynça garaşyp oturmaly. Özünden ýanyna adam gerek. Suw ýüzüne suw sepip, aranda suw berip ýykylmasyn özünden gitmesin diýip. Şoň öýüne baryp bolanokmy şo ýöletene. Ana. Hmm. Yürüte şolaryň yürüte adamlary var. Üstüne adamlaryň invalid adamlar, ayağı yok ya eli yok adamlar ya gözü kör, kulağı kör, görmeýän ýene şolaryň eli taýakly, pişekli adamlaryň üstüne varmaly. Ýazmaly gerekli adyň ýazyp alyp gal. Şu yerden tam ýaşap oturmuş adresde ya ütkapdyrmy, telefon nomerymy, nämetimi, elektron poçtasymy, habarlaşma üçin ütkapdy ýazyp alyp gaýt. Bolly. Sen onuň doktordan geçirip nime dip bermeliler? Dirimi bab, Şol eger diri bolsa, şoň ýene tölegini dowam etmeli. Ýok ölen bolsa öldü diýip ýazyp şol nemesiniň ölen hakda şahadatnamasyny kopýasyny alyp gaýtmaly. Bolly ene şol berilen puly kesmek üçin. Bulaň başga etmeli zat nimesi ýok, etmeli işi ýok. Onu komissiyadan geçirmek gerekler. Şoň adamyň diridigi şol adresde ýaşaýan telefon çalışdymy çalışmadymy şonu bilmek üçin. Diri gezip beren bolsa ýene dowam etmeli. Minniki çenni. Her ýylla bir sefer baryp gaýt özüň. ýa. Interesli adamlar yaman. Ben söz alıp bilýänmi şurada? Aha, aýdy ber. Ene şurada Türkiýede näçe bir vatandaşymız kesel yatakta yatanlar var, kalaskada yürüyenler var. Şular hem yürüte konsula getirýärler, kalaskada getirýärler komissiyadan geçirmek için. Elinde kagyzy bar bolsa hem. Bu näşli yarım Kızılayı, näşli işleýe bu? Bunun cevabını kimden bize soramalı? Kim bunun Tribunal. Tribunala goşuljaklaryndan sağ. İlkinci girjek adamlaryň nemesi birler şolar. Tribunala barjak adamlaryň birler. Üstünde oturanlar tribunaldan geçecekler. Cemiyeti hem kuraması hem lüstrasiyadan geçecek. Şunu bilip koysunlar şöyle eşitsinler. Ya o ene şu Türkiýede bolan yer titremeler zatları var da ene Covid'den ölenler ya ýankyýaly arakdan ölenler var. Ine Gyzyl Ýarmaý jemgyýeti şu ýerde etmeli, oýnamaly roly birinciden şolar ölen bolsa, şolaryň jesedini Türkmenistana getirmek. Türk näme üçin olar o taýda jaýlanmaly? Öz ýurdu bara olam. Öz watany bara olam. Öz inesi, atasy we garnaşy we şolaryň arasynda jaýlanmaly. Mazaryna dadyna gidip gelip durar, ziýarata gitmek üçin. Olaň etmeli işi chartern reisi, şuň bir reis uçýan bolsa, şol adamlar üçin. Meselem pandemiýede öýüne gitjekler bardyr, ýene bardyr, he? Ya da ne ýankyýaly arakdan ölenler üçin. Şu bir reis uçýarmy şuň meselem? 50 adam bolsa 50 adamyň jesedine gitmeli bolsa 60 adam 60-yň jesedine gitmeli bolsa. Şo ýerde etmeli şolaryň tabelleri bar. Ýazmaly bir reise näçe manat gitdi. Meselem 10.000-20.000 dolar giden bolsa bir reise. Samolyotyň benzini ola ýanky kapitalyna adamlaryň ýeje işe 4-5 saat samolyot uçýan bolsa o getirilen jesetleriň şolaryň hemme zadyň içine girýän şo puluň bahasy bir 10.000 ýa 20.000 dolar bolsa şonu ýazýan minuslaýan. Şo gelen pullun çotdak dron pullun minuslaýan. Bolly seniň başga etmeli işiň ýok. Dogry dokument dogry ýörelse bolly. Indi şo pulu özleri iýän üçin, şo pulu özleri iýän üçin eden oklar. Etmeli dip olar bilýär etmeligini. Ýöne olaň üstünden kontrol edýän adam ýok. Sebäbi näme üçin? Şo pulu deňce bölüşýärler. Deň bolmasa da 100-den 20%-ni ýokary gidýär. Galanan bilemem, öz arasynda bölüşýänler. Menne alıp giden cesetlerem şu depremde ölen studentler boldu. Şular hem
Bir neçəsininkini alıp gittiler. Köpsünü alıp bunu da hem halka nem etmek için. Sessiz kaldırmak için. Yani sesini çıkarmasın halk yine. Bizler sahip çıktık demek için bir neçe çağaların, studentların cesetini alıp gittiler. Başkalar kaldı. Ne için 50 Açıklamaya versanı 50 yapmadılar. vers ne için 50 versanı ölünün cesedine gitmedi. Olur ya başka tortlu adam mı? Açıklamaya mı yapmadılar? Şunca çağa student öldü, şunca adam öldü, vatandaşımız öldü de hiçbir yerde açıklama yapmadılar. Bize bilmeyiz, sanını bilmeyiz neyçe vatandaşımız ölenini, kimin ölenini. Bir neyse seni bir, onda hem TikTok'ta özleri video çekip bir koyanlar var, şulardan gördük bizlere. Başka gören yerimiz yok. Bir açıklama, o vatan satan da çıkıp şunca vatandaşımız öldü, vefat etti de aydanları yok. Hı. Yöne başka yurtlara gezek gelse Afganistan yalı mesela deprem Türkiye'de böyle kömek ettiler. Dünyanın hem yerinden gelip kömek etsiler. Yöne öz vatandaşlarına kömek etmeli şu arada. Sadece yurtta gör kesmek edip başka devletlere kömek ediyorlar. Yöne öz vatandaşlarına gezek gelen vakti sesinden çıkarmıyorlar. Hiçbir kömek yok vatandaşına. Hı. Nerede şu ölen vatandaşlarımızın spisiği nerede? Nerede şular? Neçe san vatandaşımız öldü? Neçe san vatandaşımızın yurtun içine alıp gittiler? Neçe san vatandaşımız kimsesizler mezarında yatan? Varmışların sanı. Çıkıp açıklama etsinler. Neçe san Ha, vatandaşımız yatan Türkiye'de? Müңläp mazarlıkta olup gitti Türkmenlerden. Ya, Müңläp adamlar yatır. Şol Kızıl ya, Yarma cemiyet işleyen olsa halk o tayda cahillenmezdi. Akidiler de ödü ya, yurduna. Ine de ya. şayet neme Dakika. subutnama Ya, şu Kızıl Yarma cemiyetin işlemeyenliği. Yani şunun subutnaması. İslenlik yerde, islenlik yurtta katastrofa olan yağda yel tursun, yene olsun, tsunami olsun, hem vatandaşlarını direkt vakti kömek etmeli, getirmeli, öde yurduna, idine kayıtacakları olsa, şular yali yerde kömek etmeli. Neçe vatlap yollar yapıp kollu, nimede virüs, nime Covid olanına. Neçe vatlap yollar yapıp kollu. Bahana virüs var diye. Başka devletler uçup yörek yana. Öde ya. vatandaşlarını daşap yöre. Her günde neçe reis. Hal yakınlara çelli koronavirüsten neme alıp test alıp pul alıp yürüttüler. Hal çelli. Vokzal, nemede, aeroportta. Haysasırda yaşayabilir. Neçe Nefesi uç iki doğru. yıl oldu. Haysasırda yaşayabilir. Türkiye ayrılanla, maskadan ayrılanımıza, epidemiyadan ayrılanımıza 2 yıl geçti. Hala Türkmenistan'da koronavirüs bahanası bilen pul alıyorlar test etmek için. Yine şu tayda hiç eli neme testem alan oklar hiç eli neme maskada dakan oklar dakmalı diyen oklarım gidin Yok. lokmani suratta vaksine ettirin diyenem yok. Hem tatkal aeroportlarda da hiç kim hiç soran yok. Maskada hiç adam testem soran yok. Yani Türkmenistan Epidemiyan, epidemiyanın kaynap duran vakti pandemiye yok dediler. Epidemiye yok dediler. Doğru mu? au au Yok dediler. au. Sonunda ne ettiler? Halı geçerli pul alıp duranlar. Yok burada madem başında yoktu indi ne için var? Az bütün dünyada yok vakti indi ne için var Türkmenistan'da? Pul almak için. Yok. Atı tersi iş niye Üstadım, üstadım benim bir nimeden bir böyle geçen yani şol pandemi yani boldu deyip aydalayın da Türkmenistan'da. Şimdi şol kimin işi kim cevap versin? Medisyen işgärler cevap verýär, doğru değil mi? Birin yurtta näme diýerler? Polis işgärleri ağına mikrofona malıptır, ol gromkoga bereýtili. Tozancuklar sebäpleri öýden çykmak bolany. Tozan sen ne işin var sen polis işgäri sen tertibe seretmeler bir-birine emetden. Ol bular her kim öz näme iş etmelidigine bilen ok bular bir zat diýseler, buyursalar ol talang çeňle mesele ýoluň üstünde talangçylara buyruk bilen işläp görenýärler. Buyruka kulluk edenler, avtobusa ediyenler. binýärmişler. Ir bilen avtobusa binýärmişler polisalar. Maskası yoklardan ştraf edip. Çoğatlar ediyediler. Bazara, Maskası yoklardan ba ştraf edip. bazara gidip bazarda oturup zat satan ayalların izinden kovalap yürüyenler. Şunun yalı polisler Polis, ana bizde. şu polis minni şu. Şu dakyan pagonu ıslat etiriye.
Maskaraçılık bol. Halisterle. Yine İstayda arada bir tanış oğlanlarımın birinin ağası yurttan ememişsin da naçarnik milisiya diyenler da. Endi merem açtım sonra şolar dedim barlansa tribunaldan geçecektir diye. Ondan sonra merem açtım şeysin nazın ya aday olar dedim. Senem dedim ensi olsam sonun dedim. Ay olar näsin diye olarak yukarıdan buyruk gelle karar gelle diye. Bol ya dedim onun ya aday olsa dedim. Hani şol tribunalda geçer de her bir eden iş için şu karar kağıdlıca, ştamplıca, peçatlıca golcavaş ministrin, golü yazan ministrin, golü var mı şu atlar var mı dedim da. Ya bolup bilir mi deyip sordum ben. Şöyle deyip du el iki. Dime ol öz istevlen ediptir şu halka zulüm ve genasidi öz istevlen ediptir diyen bir netice çık ya. Doğru değil Biliveden. mi Edlen? Hova öz Biliveden. bilived ya, islaved ya yani. Biri öz lezzeti almak için, biri pul edinmek için yani, biri şol öz halkını ezmek için imperat yani imperske düşüncesi olan için. Demek sen cevapkar, gönlün ön cevapkar. Ya o deme de. Halka zulüm veren her biri tribunala çıkıp cevap verecek. Deme de yankı Merdan aydiyan. Pagon eline pagon taktı mı? Ben imperiya deyip düşünüyor da. Bulaş Hova. benim elimde. Bulaş benim elimde. Ya o. Şol reali. Indi şol yeni orada atkoş indi şol cemeye indi hareketlerin şol devlet yurdun içindeki kurumalar olar ya bir edaralar ol hiç kaydının işlenmeyendiğini yine bir arada halkın senin aydıl geçildi. Konstitusyon kuruluşu yok diye yani. Halk şu yurdu kuran o birini oturdukturlar getirip oynatken yerine e, ne soysuz yenesiz diyorlar ha. O şunun yani neydi o musurunu tapıp getiriyorlar. Onun oturt diyorlar birilerinin behvedi için kurun olan demeye alıptı da terör öz vatandaşına, yurttaşına o terör öksürüp bilen. Şol deme yok. Halk kurunan yok yurdu. Halk kurunan yok. Şunu ne diye. Layıklık yok da yurdun içinde. Mende bir sorak var. Təzə Türkmenistan'da Kızıl Yarımay nəşli olacak indi. Nəşli olmalı. Aslında bütün dünyada yarım Kızılay nəşli işleye. Hülyalı işliyor ştayda. Ha, Hülyalı Sizde başka bir yerde işleye. Türkmenistan'ın kamedir şonyalı işler. Kanuna layık işler. Etmeli işini yerine getirir. Ödünün borçları var ya. Yani şonun yerine getirir. Her bir nimenin pudonun öz borçları oluyor. Mesela harbilerin öz borçları oluyor. Kasam içtin mi, kasam verdin mi öz borcunu yerine getirmeli. Medisinada şonyalı. Kasam içtin mi öz borcunu yerine getirmeli. Senin tapavut yok. Senin gelen balinoyun kara Afrikalı mı? Ya bir Azyalı mı, Arap mı, tapavut yok. Hasta olup geldi mi? Senin şon hiç satın soran yok. Dokument hiç satın soramalı değilsin. Şonun legal statusun soramalı değilsin. Senin borcun, abit senin önünü kasamıştın mı? Sen becer şonu. Kalan dadı, idaran, şu gospitalın özünün bugalteriyesi var. Şu çözüyor. Pul tölesin, tölemesin şu çözüyor. Bugalteriye çözüyor. Senin borcun, lukman olup hasta becermek. Onun İlk kömek, statusun legalini yagdaybilen işin olmalı. Yine. ilk kömeği vermeli, doğru mu? İlk İlk kömek kömeği vermeli. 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 Kim Hı, olaysın? Haydi millet de olsun. Ya emigrant, doğru, student mi tapavut yok. doğru. Yani ol yankı Kızıl Yarmaycı mı yetim şonyalı. Öz borçları var. Öz borçlarını yerine getirir. 100% yerine getirir Təze Türkmenistan'la. Ne şolar ya. Hova. Ya olara milyonlap pul verip duruyor. Doğru. Vatandaşlar Şular bilmeyen soracak. vatandaşlarıma da Nerede kullan? bilmeyen vatandaşlarıma da şu taydan ayacağız biz. Bu size informasiya bir bilmeyen olsanız size bir informasiya. Şol Kızıl Yarmay Cemiyet İdara her yılla milyonlap pul geliyor. Ene Nerede geliyor. şu Bu kullan? pullar nira gidiyor. Ene ol sonra. Türkmennin Kimin bokudağından yerde geçen ok. kullan? Türkmennin nemesinden geçen ok. Türkmen ilatının plastı halkın
halk için ulanılan okşa pullar. Yani nira gitye. Ne şu soru. Kimler? Kim? Bir Kızıl Kimler Yarma yiyor bu Cemiyeti'nin pulları? nemesi kim? Müdürü kim? Biliyorsunuz değil mi? Onun nira gideceğini belli zaten. Qarindaşlardır kim bolsun o. Doğrudur. Ha, doğru. Onun Aa. pulun nira gideceğini belli. Onun adı familyası belli. Öyle çare var. Gelecek ki tribunalın adamı olar. Yok mani. Yani aydıp geçtime halka zulüm veren hemmesi bir cevap verecekler. Neden işleri için? Ya o yani bu O ya. vatandaşlara şu Kızıl Yarma Cemiyeti'nin ne ile idaradığını, bizim bilmeyen idaramız deyip yönü yer etmedim. Halkın haber yok idarası şor. Yani şunu bilsinler deyip şu informasyon yok mu ne biz ne vatandaşlara aydıp veriyoruz. Yurtun içi bolsun, yurtun dışı bolsun. Nerede Türkmenistan vatandaş var bolsa şulara çekilen ceza zulümlerini hemmesini çekerler tek tek. Sonra bu sorancak bunlar. O düşünmesinler soraksız gideceğiz biz de. Hemmesi sorulacak. Ya Doğru. o yok man. Tüne koşacaklardınız var mı? Ya. Sen de Cemile Yok. versen olur. Kadın. Ama şimdi Tamam doğru. vatandaşlar yazsın şurada komentaryalarda yazsın düşüncelerini, fikirlerini. Yani her gepleşim sonunda şunu aydan yani öz fikirlerinizi yazınlar, düşüncelerinizi, soraklarınızı yazınlar de. Doğru yazıp durmalı abi. Her kimin başından geçiren vakaları oluyor da şu babatta. Aa, şoň üçin öz pikirlerini yazsalar o olur. Dini täze Türkmenistan gurulanyny nähili ütköçüklikler giýirilse has gowy bolar. Ine şu barada ýazsalarym biz üçin bir gyzyk bolar üstüne işlemek, üstüne pikirleşmek. Belki başka yurtlarda yaşayanlar, başlar şu cemiyetten faydalanıp yürüyenler, başlar hakkında biraz bilgi nemetsinler, yazsınlar, bilgi var bolsa. Bizlerin bilmeyen, bizlere hiç mene şu yaşıma gelip bizlerde şu Kızılay cemiyeti var deyip hiç bilmeyedim. Aydana yan aydıp geçti mi? Halk öz göbeğini öz kesip öğrenen, öz özümüzü nem edip yurttaşında bolsun, yurtun içinde bolsun birbirimize kömek edip halk ayağa kaldırıp yürüyen. Näme Yöne daýy? bizlere devletten hiçbir yankı, yarım Kızılay'dan hiçbir kömek, borcunu yetirenliğe görem yok şu vakacelle. Men bir Ya daýy işler yok. Men bir daýdyn şu halkyň bilmeýänligi, şu edara hakynda bilmeýänliginiň esas sebebi mekteplerde okudylanok. Aa, Çağaları mekteplerden bilimi öğretiliyor yaşlılar. Kılyarmay cemiyeti näme, ol cemiyet näme, bu cemiyet näme, Birleşen Milletler Guramasy näme, hemme zatlar hakynda çağaları mektepde öğretiliyor. Ýöne şu aa. Kılyarmay cemiyeti Türkmenistanyna bardygyny bilmeýän adamlar känir men pikirimçe. Yani, bilse ne bir yurt dışına çıkan ne çem bir vatandaşlarımız ölüp ölüp gitmezdi. Ine İstanbul kimsesizlik mezarına gömülmezdi. aha doğru. Ine şu bizin şu wagtyny gönümmel arasda bir misal Kakyrly Allah Nazarov. Aa, Näme üçin şu kösünüp ýörne daşary urtdy? Näme üçin Gyzyl Ýarma jemgyýeti şoňa kömek edenok? Şonuň göz gönü gönümel borçy takyrlar şu oturan ýerine kömek etmek, bergiler bar orada bergisini büdüşmek, şonuň bejermeli bolsa bejerip almaly dermandan alışmak, şoňa ýürüte pul goýbermek, ýok üýme gitjek diýse de öz Gyzyl Ýarma jemgyýeti öz hasabyna şonu öz üýüne eltmek. Sebäbi ol invalid görünüp duran. Hökmandan sen invalid olmak için bir elin yok ya bir ayağın yok olmak. Senin iyyan sen invalid olanın için seni özün üçün edip bilmeýänligiň üçün, gazanyp bilmeýänligiň üçün. Şol status bar sende, invalidin status. Sebäbi doktorlaryň beren zaklучениýasy bar. Bu torda gurrun. Sen invalid, sen şol Gyzyl Ýarma jemgyýeti äkidäýmeli, kömek edäýmeli öz ýurduna. Hani Gyzyl Ýarma jemgyýeti? Gülnawat döwleti bar. Hani? aa. Hani sen Gyzyl Şu Ýarma jemgyýetiň tonuşsuz haka bir geldi. Allah tonuşsuz binamyslar. Hani bir oglan kösenip ýör. Onyalyk bir san däl. Yüzlerçe, müňlerçe türkmenler kösenip ýör. İçinde invalidem işlemeye, işlemeye yarayan yok. İşlemeye yarayan yok. İşlemeye yarasa şu oğlan çıkıp işleyecek.
Yöne şunun bari konsula katlamaktan ayağına mazol çıktı şunun. Şu vatandaşımızın. Doğru Kömeye dinledi. $1000'cık, $1000. $1000 bolsa az şu gidip şu borcunu ödese hastaneye yine tazelden neme verecekler, liçene verecekler tezeden. Sağlığını neme edip sağlığını yerine getirip yurtta dönecek bul oturan. Yöne gücü yok. Şu pulu toplap bilen yok. İşi yok. Türkmenistan'da hem ayalında hem iş yok. Çağlarını bak oturan. Ya şu yağdaydı hazır vatandaşımız. Yöne ne gezek balisa hastaneye gitti, ne gezek konsula gitti. Hiçbir cevap yok. yani Gülnovat devleti var. Nerede pullarım? Fen milyonera. Hmm. Kimin Uğratana arkasında milyoner? $1000 uğrattı alıp git oğlan öyüne. Hani devlet adam içindi. Yani ne o? Hani devlet adam içindi. Nerede? Balara Gurban olayını öt kitenden çağalara kömek etti diye yazdı Türkmen partaları yurdun içindeki televizörlere görkezdi, jurnallara yazdı. Evet, Gurban olayını nereden pul buluyor ol? Ailecığından mı? Ay kurban olayım. Oo, Hakika aylığı beyleki adamların aylığı yalla. Beyleki umum Ova. adamların aylığı yalla. Sadece bir köpüraktır. Onun artık aylığı yok prezidentliğim. Ulokan pulu yok oo. prezidentliğim. Geçen gepleşetti ya Merdan kardeşimiz bilen. Yok Halmurat ağa bilen ettik. E, Neme dep. Arkadalı Serdar'ın soğukatları dep. Hmm. Nereden alıyor bu soğukatları? Kimin pulundan kime soğugat ediyor? Kimin pulundan kime soğugat ediyor? Halkın pulundan özüne soğugat ediyor halka. Sen on niyan sen daşta uğruna ahranaların pulunu aylıklarını nereden veriyordu? Valla. O prezidentin öz aylığı bolsa bir $50.000'dır. Yönü kaptalnak taşta uğrunaklar her söz $20.000'dan aylık төлeniyor. $20.000'dan her bir ahranasına. Nereden alıyor o pulu? Ola Öyle çağırıyor. ne Sadece yali pulu? Siz yali, men valla. yali, Valla. kakı Allah nazar fi Allah'ın pulu. Sadece akranası del öğünde işleyen uborkaççı mutfağında nahar pişiren neçelli halkın pulundan, benim pulumdan, benim çağalarım hakkından, benim Awa, pulumdan alıp veriyor şulara. awa. Nerede özünde aylığından, nerede bir alıp, ne mi alsın Türkmenistan'da o aylığına? O bir maşinne yetene on alyan aylık. $50.000 aylık alyanır bolsa. Bar $100.000 diyerler. Bar şu Tamam. $100.000 bolsun. Ol yetene oğa ol. 4-5 tane Yeter. ahranasını yettiyere. Tamam. Hala nyankaları, uborçları, bağvancıları, daşta vurunu. Ahır nemesi, şoförü var. Ama samolyot sürüyen pilotu var. Özünün. Hani onların Tamam. aylığını giden veriyor. Elbette Türkmenistan'ın halkının aylığı, halkının pulu. Tabii. Öz aylığına çesini yaşayan prezident onun bay olmalı hakkı yok. Hiç esen. Görüyoruz. Hı. Öz pulunu yaşayabilen prezidentlerin var. Hı. Misal getirse bol ya. Oo. Onun Yine sol vatandaşlar o Cemil'in diyecek oldum. Hmm. Cemile Aylin onu. Ama köp uzağa çekmesini şu gepleşimiz dinleyen vatandaşlara öz düşüncelerini yazar diye düşünüyorum. Awa. Bilip koysunlar vatandaşlarımızdan. Şol Aa, edaradan hakkınız vardır her birinizin. Taşırurtda aa, yaşayan hassa bolun, yene bolun, bir adattan daşar bir yağday olan yağdayını, katastrofa olan yağdayını, pajar bolsun, yel tursun, sağlığınıza bir zat ziyan yetin. Şuların hemmesi bir zat bolan yağdayını, şuların hemmesi tüyüğü betbalçılık değil ya. Şol kızıl yarmay cemiyetten sizin hakkınız vardır. Sağlığınıza ziyan yetenini, öýüňize gitmeli itleseniz. İslenik zattan sizin hakkınız vardır. doğru. Ana şonu ýatladary diýdik vatandaşlarymyza. Bolýa onda bugün gelip gyzykly bir temaň üstüne durup geçdiňiz. Halkyň bilmeýän edarasy barada. Alınyalı bilmeyen edaralar köp çıkar hastası ortaya. Sağ bolun onda. Hı hı. Sağ Oo, sağ olasın. oturun. Sağ olun. Sağ bolun vatandaşlar size.